Gepleyer Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýärmiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. ...28 aprelde Türkmenistany belenip geçilen Türkmen bedewiniň milli bayramyna Türkmenistanyň prezidenti Taýçanaga bagyşlap rep äheňine bir aýdym ýerine ýetirdi. Dünýä türkmenleri gepleşýäriniň bu sanyna rep Türkmen aýdym saat sunugaty we Türkmen prezidentiniň aýdym saatly çykyşlary barada umumy gurrun edilýär. Sözümizde häzirki zaman Türkmen aýdymçylyk senediniň köp türlü seslerini mysal getirip gurrunga başlasak, Türkmen aýdymlary we aýdymçylary soňky 3-10 ýyllygyň dowamynda ne günlerden geçdi? Nähili evolýusiýany başdan geçirdi. Çeper höwüsçüň aýdymçy ýaşlaryň arasynda bir döwürler aýdymna suw sepişýärdiler. Bir görseň tapawdy ýokdy. Bir görseň tapawdy bardy. Heni hem suw sepişýänler bar. İlhalar bagyşlaryň ýerine ýetirmegine gowy hasaplanýan aýdymlar dinlenýärdi. Bu aýdymlar bardy. Bir döwür syýasat hasaplanan aýdymlar bardy. Has syýasat hasaplanýanlar bardy. Olayda Türkmen prezidenti Rowas Taýçanaga bagyşlap täze rep aýdymyny ýerine ýetirdi. Gelin gepleşigimiziň başyna Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýerine ýetiren soňky rep aýdymyndan bir bölek dinläliň. Ondan soň bu aýdymy Azatlyk Radiosynyň Gyrgyz gullugynyň, Özbek gullugynyň hemde Türkmen gullugynyň okuýjylarynyň we dinleýijileriniň görkezden reaksiýalary barada gurrun ederiz. Hoşlap gelen yıllarım salamı rovaç günleri hoşlap gelen yollarım kemal rovaç ederlen tavin tovavi geçmişin erte dovami kışneyşin arşın ovazi kalbinin kemal rovaç sehrufin yıllardayn Türkmen prezidentiniň aýdan täze aýdymy Azatlyk Radiosynyň dürli gulluklarynyň web saýtyna we sosial media hasaplaryna da paýlaşyldy. Biz şol videolary tomoşaçylaryň görkezden reaksiýalaryny öwrenmek üçin Gyrgyz gullugynyň jurnalist Karmanbek Kuluev hemde Özbek gullugynyň jurnalist Aziz Nur bilen söhbetdeş bolduk. Prezidentiň täze çykyşyna öz auditoriýalarynyň garaýyşyny beýan eden Gyrgyzstanyň jurnalist Karmanbek Kuluev täze aýdymy köpleriň geňlemändигini gurrun berdi. Generally, I would say that President Berdimuhamedov's different performances. Prezident Berdimuhamedowyň çykyşlary barada aýdylandy. Olar mydama üýtgesik. Ýöne biz onuň soňky çykyşyny turup bastan täzeçilik diýip bilmeriz. Sebäbi adamlaryň onuň soňky stilde edýän çykyşlaryna öwrenişdi diýen ýaly. Ol aýdym aýdar, käbä wagt ulak sürýär. Ýa-da ol beýlik prezidentleriň köplenç etmeýän zatlaryny edýär. Which other presidents usually don't do. Diýip Gyrgyz jurnalist aýtdy. Ol Berdimuhammedowyň mundan ozalky çykyşlaryna Gyrgyzlaryň has içkiýini gyzyklanma bilen çemeleşendigini gurrun berdi. It was the most recent one when he dedicated a rap song to his horse. Obviously we posted Onuň öz atyna bagyşlap aýdan iň soňky aýdymyny biz elbetde sosial media hasaplarymyzda paýlaşdyk. Men şunu aýdyp bilerin. Ýagny ol aýdym tomoşaçylarymyzyň arasynda o diýen bir uly gowuk turzmady. Adamlar ol video reaksiýa görkezdiler. Ýöne ol reaksiýalar onuň öňkü çykyşlaryna görkezilen reaksiýalardan has sowgunly bolmady. Meniň pikirimçe adamlar indi onuň çykyşlaryna öwrensen ýaly. Şonuň üçin soňky çykyş düýbünden täzeçilik bolmady. Ol aýdym aýdýar. Bu tapar başga zat barady. Ýöne onuň aýdym aýtmagy düýbünden täzelik däl. But like, I mean, he's sang before, so it's not like absolutely new thing. Diýip jurnalist aýtdy. Kuluev agzalyan videonyň aşagyna galdyrylan tesbirleri 3 topara bölýär. Generally, I would say that we have 3 types of comments which are Umumy aýdylanda soňky prezidentiň aýdym aýdan videosyny tomoşaçylarymyzyň görkezden reaksiýalaryny 3 topara bölmek mümkin. Olaryň bir görnüşi ören pozitiv. Adamlar, ol gaty gyzykly adam, men oňa tomoşa etmegi hallaýaryn diýýärler. Görkezilen reaksiýalaryň ikinji görnüşi olaryň birinji görnüşiniň dogry tersi bolup, adamlar onuň edýän hereketlerine professional däl diýip baha berýärler. Ýoksa-da men muny biraz ýumşadyp aýdaryn. Olar prezidentiň etmeli däl zatlar bilen meşgul bolmagy ören professional däl diýärler.
Adamların görkezýän reaksiýalarynyň üçünji görnüşinde gurrun siýasaty çekilýär. Meniň görýän tendensiýalarymda adamlar ýurdun Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklary barada gurrun edýärler. Ozorlar adamlar olarda gaz mugut ýa başga zat mugut diýip gurrun ederdi. Indi öňkü mugutçylyk ýok. Üstesine ýurtda käbir adamlaryň azyk önümleriniň ýetmezçiligini başdan geçirýändikleri barada maglumat eşidýärsiň we ol adamlar soňa seredip käbir adamlar çörek tapmaýan wagty prezident aýdym aýdyp ýör diýärler. Bu görkezýän reaksiýalaryň üçünji görnüşi adamlar halladım ýa hallamadym diýmän gel ýagdaýlar barada gurrun edeli diýen tarapy çekmäge tinenşärler. I like it and I hate it. They try to turn it into some kind of let's discuss the situation kind of thing. diýip ol belledi. Gırgızistanly jurnalist Türkmen prezidentiniň şeýle çykyşlarynyň Gırgız auditoriýasy üçin adatylaşandygyny ýene-de bir gezek üntü çekdi. Again, I would say it's not like massive. You wouldn't say that everybody. Gaýtalap aýtdan prezidentin aýdym aýdýan videosyna adamlaryň görkezýän reaksiýalary o diýen köpçülikleýin däl. Gırgızstanda hemmeler ol video tomoşa edip lezzet alyp şonuň gurrungyny etdiler diýip bolmaz. Indi beýle däl. İlk wagtlarda adamlar seredin ol prezident nämeler edýär diýşerdiler. Indi olar adaty zatlara öwrüldi. Her aýda bir gezek ýa her 2 aýda bir gezek ol üýtgeşik bir zatlar edip durýar. Şonuň üçin indi onuň edýän çykyşlary gaty bir üýtgeşik hereket däldi, belli bir derejede adaty zatlara öwrüldi diýsegem bolar. Kind of ordinary rather than extraordinary in a way, I would say. Diýip ol aýtdy. Özbek jurnalisti Aziz Nur Berdimuhammedowyň şeýle çykyşlarynyň Özbekistanyň dürli internet platformalaryna giňden paýlaşylýanyny aýdýar. Every time when Berdimuhamedov is creating some piece of, let's say, so-called Berdimuhammedow haçanna haýsy bir sunga deser diýilýän döredönni, onuň videosy Özbegistanyň diňe bir azatlygyň saýtyna däl. Eýsem ol gülkünç videolar paýlaşylýan beýleki sosial media platformalaryna da giňden paýlaşylýar. Özbek auditoriýasynyň Berdimuhammedowyň döredüjiligine bolan garaýşy barada umumyň aýdylaryny adamlar onuň döredýän zatlaryna gülýärler. what he produced, you know. Diýip jurnalist aýtdy. Onuň maglumatyna görä Özbegistanyň Mirziýoýew hökümet başyna geçenden soň Özbek halky Berdimuhammedowy has ýakynan tanap başlady. Even though it's like one of the closest neighbors of Uzbekistan, for Uzbeks, Turkmenistan Türkmenistan Özbegistanyň iň goly goltumyndaky goňşusy bolanyna garamazdan Kerimewiň döwründe Türkmenistan özbekler üçin iň bir ýapyk kemde ol barada köp zat bilinmeýän ýurtlaryň biridi. Ýöne haçanda Mirziýoýew hökümet başyna geçende ol Berdimuhammedow bilen duşup başlady we özbekler Türkmenistan barada biraz has köp zatlaryň üstüne açyp başladylar. Şondan bäri Berdimuhammedowyň videolary we beýlekleri özbekleriň arasynda has köp meşhurlyk gazanyp başlady. Ýöne nähili meşhurlyk. more popular with his videos and so on, but popular in which way? Diýip ol sorag berýär. Gırgızistanly jurnalist Karmanbek Kuluev mundan ozal aýdym saly çykyşlary bilen il öňüne çykýan siýasatçylary mysal getirýär. This is very important thing when we see, for example, with some politicians perform. Haçanda siýasatçylar şeýle çykyşlary ýerine ýetirende bir wajyp zat bar. Aslında siýasatçylaryň nähildir bir çykyşlary ýerine ýetirmeginde hiç kille aýplaşarlyk zat ýok. Meselem, Bill Clinton saksafon çalardy. Ýöne olar sonda da siýasatçy bolmagynda galýarlar. Ol prezident bolup aýdym ýatsa, bu iň ajaýyp aýdym diýen manyny aňlatmaýar. Adamlar aýdymy diňleýär, kabul edýär. Aýdym aýdany üçin prezidente hiç kim Grammy tylagyny gowşurmaýar. Hiç kim ol aýdym dünýäde döredilen aýdymlaryň iň naýbasy diýmeýär. For it, nobody's giving him any awards for it. Nobody's saying it is best music ever. Diýip olay diýär. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň özbek gullugynyň jurnalisti Aziz Nur Özbegistanyň öňkü prezidenti Karimewiň köpçülikde edýän çykyşlaryna targylanýar. The only thing what Karimov was doing, Kerimewiň edýän şeýle hereketleri barada aýdylanyny ol döwlet bayramçylyk çärelerini diňe tanys ederdi. Nowruz, Garaşsyzlyk ýaly bayramlarda stadionuna geçirilýän bayramçylyk çäreleriniň dowamyny çäräniň ortalaryna ýa-da ahyrlaýberende Kerimewiň ýerinden turup tanys etmegi ritualy öwürlüpdi we bu hereket täp bolupdy. Ýönüniň edýän tanyslarynyň aňyrsyny düýbünden başga sebäpler bardy. Men aýtsam, ol tanys etmek bilen adamlara öz güýç gaýratynyň ýerine digini, saglyk ýagdaýynyň gowdugyny görkezmek isleýärdi. Ol men oňat, meniň saglyk ýagdaýym gowy,
Men muny size görkezip bilýärin diýmekli gaňladyardy. Onuň edýän tansynyň aňyrsynda ýatan esas sebäp Showing şol. that I'm okay, I'm dancing, I feel good, and I can show you. That was the primary idea behind that. Diýip ol aýtdy. 2-nji maýda dünýä türkmenleri gepleşigine beren telefon interwýusyny häzirki wagtda Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Hally Türkmenistanyna dören täze rep aýdym baradaky garaýşlaryny şeýle beýan etdi. Türkmenistanyň prezidenti rep usuluna aýdym aýdýar, rep aýdymlaryna aýdýar ýöne büýük gaty geň ýagdaý. Rep ol başda dörenine bir garamaýak halkyň sesi hökmünü yüze çykdy, ýagny protestçiler şeýle aýdymlar aýdyp başladylar. Häzir ol bütün dünýäye aýrady. Ol rep üçin bir aýratyn owaz ýa bolmasa saz gerek däl. Bir ýöneköy usul bilen içki duyguýumy aýratynam protestleri aýdýarlar. Ýöne Türkmenistanyň prezidentiniň näme üçin rep usuluny aýdýanlygyny düşünmek kyn. Sebäbi Türkmenistanyň prezidentine hiç eli protest ýok. Ýa-da bolmasa öz sözüni başga bir ýerine düşündirmek aladasy ýok. Ol kimdir bir ýerine seredenine, hatda ministrler kabinetiniň başlygynyň ornbasary da o ýerinden galýar. Şoň üçin oňa rep aýtmagyň geregi ýok. Adaty aýdym aýdymda da bolýar diýip düşünýän. Mene dogrusy bir kesgitli bir zat diýip bilemok. Diýip ýazyjy aýtdy. Ol täze dören rowaj atly aýdym bilen türkmen halkynyň arasyna ozoldan meşhurluk gazanan Taýatym atly aýdymy deňeşdirdi. Ne şol at ýa-da takyk alnanna taýçanakda. Prezidentim taýçanagy rowajy wastedýär. Ýöne dogry aýtsam ol aýdym men ýüregime yaramady. Sebäbi türkmen halkynyň arasynda Taýatym diýen bir aýdym bar. Taýatym. Ol aýdymy iň gowy aýdýanlaryň biri İlaman anyna aýt. Türkmenistanyň halk bagşysy İlaman anyna. Ol Taýatymy şeýle bir gowy edip aýdýar, şeýle bir milli ol aýdym. Üstesine de onda bir häsiýet bar, onda milli aýratynlyk bar, onda nähilidir peýzaj diýjekmi ýa-da şol taýyň bir atyň çaltlygy bar. Şol aýdymy İlaman anyna aýdanna demin alman tutuş aýdymy ähli içindäki çekuli owazlar bilen, ähli bedegi bilen demin alman aýdýar. Bir demde aýdýar. Ýöne hakykatdanam ol taýol. Ol hakykatdanam ol taýatym. Ol hakykatdanam bir edil ata bagşlanan demin ýaly bir şeýle ajaýyp aýdym. Şolar ýaly bu aýdym barka. Elbette rowaç barada aýdylýan aýdymlar gaty bir gülkünç diýjekmi ýa-da ýüregi ýetmeýärmi? Şolar ýaly bir gaty bärden gaýdýar. Men gönlüme bolmasa kütök, gaty kütök. Diýip ýazyjy aýtdy. Senariýsyny ana paýtygyň ýazan meniň dostum Meleş atly 1977-nji ýylda türkmen film tarapyndan döredilen kinofilmine de Meleş atly ata bagşlanan bir aýdym bar. Onuň sadyny Çary Nurymov sözlerini Ata Atajanow ýazypdy. Getirme seni yele ol, anada çağırdım hey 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 hey, elin bilin bile boş hey hey hey, anada çağırdım hey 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 hey, elin bilin bile boş. Çapatıma çap, çapatıma çap, çapatıma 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 çap, çapatıma çap, çapatıma çap, çapatıma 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 çap, ara ödülü gönlümü vakfülü. Ýazyjy Hudaýberdi Hally Türkmenistanyna aýdym sadyň siýasatlaşdyrylýanlygyny aýdýar. İlküdene aýdymyň siýasatlaşdyrylanmagyny aýtmak gerek. Sebäbi häzirki Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasaty ünki Saparmurat Niýazowyň ýoly oýan siýasaty. Saparmurat Niýazow aýdym sady radioda, telewizionyada gaty köp bermeli talap edipdi. Sebäbi şol telewizionyada, radioda problema nähilidir bir mesele goýan ýa-da halkyň hal ýagdaýyny beýan edýän gepleşiklerle giýje ünni ýöne aýdym saz bermeli, aýdym saz bermeli. Bu ýerde muň bir tarapy bar, olam türkmen milli saz notuny täzeden bir janlanyş berdi. Elbetde häzir türkmen halkynyň arasynda bir üskelýän täze sahyjyp barym ýok. Magtymulwarly da ýok, olar ýaly tanymazlar ýok ýöne dutar senedinde gowy ýaşlar bar, gaty bir 50 ýaşlar bar. Olar özüm men ýalňyşmaýan bolsam, dürli ugurlar boýunça kämil şäher, meselem Mully Täçmuradyň mekdebi diýip şol mekdebi dowam etdirýän ýaşlar bar. Türli Sarynyň mekdebi diýen bir mektep bar, dutar älimini şol mekdebe eýer saz çalýan ýaşlar bar. Beýleki bir tarapdan
estrada var. Estrada yankı Türkmençe dikturma aydımçılar diýdiler ya toy aydımçılar diýdiler. Soňky döwürdäki estrada ol ören uly ören gaty köp diýip Hudaýberdi hal aýtdy.